Täze uçurun getirilme münasibetli geçirilen dabara bayramçylyk goşawyna beslendim. Aýdym saat we transportçylary özleriniň ussatlyklaryny görkezdiler. Gatnaşyjylaryň çykyşlaryna aviasiýa toplumynyň infrastruktura çeýniki binýadyny putrandyrmagy döwletimiziň uly ünseriýetine berildi. Bu milli raýat aviasiýasynyň mümkinçiliklerini giňertmäge, howa ulugy arkaly halkary ýolagçy gatnamalaryna hemde ýük taşymalaryna bolan isleglere kanagatlandyrmagy, şerekeme durmuş ykdysady güýçleri netijeli çözmäge mümkinçilikleri. Durnuklu ulugymyny ösürmek wagtda gahrman ykdamadan başyna başlan hem hormatly prezident tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilýän häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge gönükdirlen döwlet fiýataty durnukly sebit hemde ählimumy ösüşi hil taýdan täze terg bermäge ukyply toplumlaryny üssaşary ulug logistik düzümden döredilmegine salamly goşunt goşýan beýtarap Türkmenistanyň halkary strategiýasyna sadaşlyk goşýar. Yurdumdan avia kompaniýasynyň dünýäniň köp sany döwletler hemde iklimlerden halkary ýolagçy howa gatnawlaryny artdyrmak üçin ilkinji nowatda boýun kysymly uçurlary uly ýardym edýär. Pudoň maddi-çeýnik binýadyny puturlanmak bilen bir hatarda şunyň ýaly häzirki zaman uçurlarynyň satyn almagy milli raýat aviasiýasynyň mümkinçiliklerini giňertmäge, bu urdaky islegi kanagatlandyrmagy, howa gatnawlaryny ýokary derejede amal aşyrmagy hemde dünýä döwletleri bilen söwda ykdysady gatnaşyklary ösdürmek üçin amatly şertlerine döredilmegine mümkinçilik berýär. Milli dep desurlarymyza laýyklykda ýaşul neslen wekilleri howa menziline täze ýolagçy uçurynyň getirilmegi bilen bagly ýaşy depleri ýerine getirdiler. Hemem berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezident bilen parasaty başçylygynda ýurdumyzyň mundan beläge mügülle ösmegine arzu etdiler. Boýnyk 777 307 uçurlary 368 ýolagçyny gatnatmagy ukyply bolup, olaryň goňmasyz uçuş uzaklygy 11390 kilometr ýetýär. Uçuş tezligi bolsa saatda 905 kilometr deňdir. Bular milli aviakompaniýamyzda islenlik iklimi uçuşlary amala aşyrmaga mümkinçilik berýär. Türkmenistan aviakompaniýasynyň aviaparky uçuşlaryň ilkinjisini geçen ýylyň dekabrynda kabul edilmegini bellemek gerek. Pudoň düzümleýän desgalaramy ýyly döwrde uraplaşdyrylýar. Paýtagtymyzdan halkary howa menziliniň çägine ýerleşýän desgalar dürli görnüşli uçurlary degişli derejede saklamak hem ulary çeýniki hyzmatlar bilen üpçün etmek üçin niýetlenenler. Munyň özü ýük we ýolagçy uçurlarynyň çeýniki ýagdaýyny halkary ölçülere laýyklykda ýa-da gödäwçilikde saklamagy mümkinçilik berýär. Bu uçurlary uzak möhredeni esasy ulanmagy we uçuşlaryň howpsuzlygyny üpçün etmegiň baş şerti bolup durýar. Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösürmegi 2012-2030 ýyllar üçin milli maksatnamasynyň şähertlerine raýat aviasiýasynyň maddi enjamyny binýadyny mundan belägem kämilleşdirmek, paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň ulaýatlaryna howa menzillerini onuň inženerçilik çeýniki maksatly desgalaryny gurmak hemde döwre wagtlaşdyrmak, ýokary bilimli hünärmenler taýýarlamak boýunça giň önemli işler alınıp barylýar. Munyň aýdyň mysal hökmüne soňky ýyllarda ýolmadan aviasiýa pudonyň uçur we injener düzüminiň öňde barjy Amerikan çeýnikalarynyň ulanşa berilmegi bilen hiliň we usatlygyň ýokary derejesine eýe bolanyny bellemeliler. Uçurmanlar düzümini ýol beretleri avia daşymalary amal aşyrýan agentligiň we aviasiýa howpsuzlygynyň we beýleki degişli düzümlerini işgalaryny taýýarlamak boýunça gysga möhretli okuwlary we iş tejribelerini guramak işleri alınıp barylýar. Ýurdumyzda bar bolan avia parkynyň netijeli giňedilmegi strategik häsiýete eýe bolup, ykdysady we üssaşyr behbetlere ýetmegi gözeňde tutýar. Milli avia kompaniýamyzdan Aziýanyň iň howpsuz avia kompaniýalarynyň biridigini hasap almak bilen oň sebit taşymalaryny öňde barjy bolmak üçin ähli şertler bar. Raýat aviasiýasyna ýurdumyzyň ykdysadyny ösürmekde, beýleki döwletler bilen hyzmatdaşlygy giňertmekde möhüm orun degişidir. Howa ulugynyň hyzmatlarynyň dünýä bazaryna goşulmagy bilen raýat aviasiýasy garaşy Türkmenistana daşar ýurtlarda wekilçilik edip, biziň ýurdumyzyň parahaçylyk söýjülikli siýasatyny ýürütjüniň hem wezipetini berjäk edýär. Ulugymynyň toplumyny ösdürmegi bu öňden görjülik strategiýanyň möhüm uglarynyň biri bolup durýar. Günnöwür bilen günbatary Aziýa bilen Ýewropany baglanşdyrýan ýolun çatyrygynda häzirki wagtda täze taryhy şertlerde gaýtadan dikildilýän beýik köpek ýoluň ýüregine ýerleşýän Türkmenistan bu urda uly kuwwaty eýdir. Hormatly prezident bilen arkadaşly gahrman Ferdarmyň köp şäherli multimodal üssaşyry ulug düzümlerini kemal etdirmek boýunça öňe sürýän başlanýyşlary bu wezipelerden ýerine ýetirilmegine gönükdirlenler. Şeýle düzümleň bolmagy sebäpde hem ählimumy derejede netijeli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek üçin giň mümkinçilikler açýar.
Häzir uly ulgamy durnukly üçün kesgitleji uğruna hatarny bar dünýä huzur gatnaşyklarynyň durnuklygyna hem deň aramlaryna gösgön täsir etmek bilen oňa täze mazmun hem de kuwatly dürüjlik tergetini berjek ählimu me geýo ykdysadyýetyň möhüm şertine öwrülýär. Şoň üçin hem halkara birleşiginiň gollawyny eýe bolan döwlet başlarymyň netijeli teklipleriniň möhümdigi hem de zerurdygy aýdyn bolup durýar. Hormatly prezident bilen beýleşýär Türkmenistan 20-nji asyryň ählimumy uly strategiýasynyň döwletden hem de sebitlen integrasiýony ösüşiniň geografik we düzüme teknik we tehnologik mümkinçiliklerini birleşdirmeň strategiýasy bolup durýanyna ananýar. Iri halkara we sebit deňiz derýa awtomobil demir ýol we howa ýollaryna çykmak bilen olaňa amatly utgaşmagy, şerekeme her biriniň artyk maşyklarynyň peýdalanmagy uly gatnawlarynyň birleşen ulgamynyň geljegi bolup durýar. Ýurdumyzda bu meselelere çemeleşmelerini kemale getirmek bilen bar burun ferişlerini umum behbetlen hatirasyna dolu ulanmaga çalışýar. Bu waka münasibetli berilen toý sadakasyny hormatly prezident bilen hem de gahryman arkadamyň janlarynyň sagy, el ýurt behbetli işleriniň ruwaç bolmagy dilegedildi.